Marvela aytında her yıl bolşyalı yeni dövlet edarı kərxanalarının işərləri palta yığımına qatnaşdırılıp başlandı. Büccət işərləri bu çəri üçün pul verməyə də mecur edilər deyip, Adatlıq Radiosunun xabarçısı 17-ci avgustda Mardın xabar verdi. Ayın 17-sinə paltı yığımı dolu başlandı. Ova hocalıq edaraları bu işə 10-cı avgustda başlabdı. Hasaxanalardan, velayətın çapxanasından və ve beləki dövlət edaralarından, şeylədə kommunal edaralardan gündə bə bäş adam palta yığımına gitmeli edildi deyip gizlinlik şertinde söhbetde şolan habarçı Ağdalyan edaralarda işleyen bücret işyerlerine salgılanıp gürrün berdi. Bellapkeştik Türkmesan Şolsan'da Marvel ayeti palta yığımına resmi derecede entek girishmedi. İşyerlerin sözüne göre edara kerhanaların yolbaşçıları işyerlerin öde palta gitmese onda oların özlerine derek adam uğratmalıdıklarını hem duydurup Her adam öz gede yetende öz gede iyi vermek her gününe 20 manat pul BERMELI. Şol bir vatta işher önkü işe gelip öz işini berca etmeli. Eğer yatımlık PALTA gidilse onda işher direğine gidiyen adam ÜÇÜN adından 30 manat tölemeli. Yığma katnaşmaktan ya da pul tölemekten yüz öğren işherlere adı çoval işinden kovulma kovpa avan yer deyip habarçı aytti. Onun sözüne göre edarı kerhanaların yol başçıları şunlar işherlerin pahta yığımına dine günün gitmelidir. Yönü wagty çöllük yerlere 15 günlük yatımlayın iwerilecekdigini hem duydurupdyrlar. Adatlyk radiosynyň bu maglumat boýunça Mary Velayet häkimliginden şeýlede ady agzalan edaralardan resmi kommentari almak üçin eden synançy netije bermedi. Bu aralykda adatlyň habarçyty büdjet işgärleri palta ýygymyna iwerilip başlanan bolsa da, şuňlar meýdanlarda ýetişip oturan paltanyň juda azlygyny aýdýar. Palta meýdanlarynyň köpüsi suw yetmezçilik sebäpli gowran, käbir meýdanlarda palta go Oğul Palta mendere, pahtı adamlar yığır yağlı pahtanın kendi eldiğini aydıp, köp vaktını meydanda oturup kaydiyandıklarını aydiyarlar deyip, haberçı bellede. Yatlasak, iyon ayının sonku 10 günlüğünde yurdun kevir belayetlerinde oğulçı eken kereneçilerin ençemesi iyem hasılın yarısını yitirendiklerini gürrün beriptiler. Ahalın tas ehli etrafında martın ortalarında ekilen oğulçaların tosun veş götürümüne şimdi hem su berilmeyer. Dayhanlar iyem tas yarpı hasılın ýa-ni trendiklerini aýdýarlar diýip, ahalda habarçymyz 24-nji iýunda habar beripdi. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda paýta hasylyny ýygmagy esasan edara kärhanalaryň iş ýerlerini we eskerleri mejburi çekmek kada öwrülenä meňde ýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary käbir ýyllarda bu mejburi işe çağalaryň hem çeklendigini habar berdiler.